Chat bas do konca like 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 bas bas bas. Like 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 like. Üç X. Am graf geldi diýä graf geldi garşa. Graf geldi diýä garşa graf. 303 tane 3x. Şulaýynam buna eýnä eýnä. Hamza spasiba Hamza. Hamza däl eken aý Hamza taňry ýalkasyn agam. Hudaý saklasyn eken. Like bas chat do konca like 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 like. Okey. 3 x 3 x. 3 gat chat 3 gat 3 gat 3 gat 3 gat 3 gat. G 70 70. Hoş geldin ağam bamyň. G 70 70 spasiba chat 3 x bas bas. Paradise Chen spasiba chat 3 x 15 sekund 15 sekund. 3 x bas. Salam bas bas bas. Bravo. Salam Hamza. 70 70. Agam, döneyin. Chat bas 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 bas. Perçatka ben perçatka. Näde kollaý chat, bilay chat like basyň ha. Kadir agalarym meni. Döneyin size. Döneyin. Haçyş haçyşlarym meni. Emme kim 20 sekund ekran. Duhtan düşmeyin. Men aýdýan-a. Nesibemizde bolsa alyp çykarys. Nesibäňi sikeýin o de o. Hudaý saklasyn eken-aý bulaý mul. Chat perçatka bolsa perçatka, perçatka bolsa perçatka, perçatka bolsa perçatka chat. E, sokdy, bu sokdy. 30 sekund, ha, 30 sekund bas. Soňky 20 sekund. Bäş sekund. Bas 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 agam bas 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 bas. Yes! Spasibo köp köp Jalay Hamza G 70 70 Paradise Jen Şerif Başlyk Taňry ýalkasyn köp köp. Olladan aýtsyn wallahi masgara bolmadymaý Taňry ýalkasyn hemmäňizi. Sag bolsun. Niço agalar niço. Daway aýçlan ýaňy. Nälekin sokulmaga. Şon ýaly gürleme trýapka şon ýaly gürleme. Şon ýaly gürleme öli. Sökünme, sökünme! Şon ýaly gürleme onda. Näle eken sokulmak. A başda sokanda näle bildirdi saňa? 5 minut 4 minutlap sokduk a näle bildirenokmy? Hop, şoday köp gürlemede stringim, stringi. Hey, sen biraz erkek bol leý. Biraz erkek bol. Düşündiňmi? Bar aýt, aýtjagym biraz erkek bol. Haraşo? Azjyk erkek bol özüňe gowy bolar. Meni kän gürletme bilýäň özüň. Jezaňy ber utduň malades. Amadyňy bersin janyňy aýt. Daway. Ýa ýa string da normal jeza berjek. Sen aýalym bolansoň. Saňa normalja aýalymy kösejekkä men. Okey. Birinji jeza. Janyň sag bolsun. Ömrüň bolsun agam. Niço niço. Daway aýt. Almarsyň göterersiň meniň. Birinji jeza. Birinji jeza Yslam sen meň ärim diý. Gürlet dursana şon ýaly menem seni bezukalaýyn sen biraz gürle ondan soň bir trýapka men şu wagt aýtmaýyn diýip otyrdym men üç bire utup otyryn le üç bire utup otyryn men bolýa diýen ýüz Şeýdip oýnamadyň sen şeýdip utmadyň bolmaýady baramda içimde galýa weli agşam ýatybilmeýädim bulla. Bir oýun berdim ne şondanam ne utuljagymy bilsemem bir oýun Türkmen Leýlat laý diýip gürläp ugrapdyr abla. Pekalo ýagşylyk eder ýaly däl. Aý jylan ýaly aý. Laý diýip gürlemäni kimden öwrendiň leý leý däl laý. Maňa seret men hiç kimden hiç zat öwrenemok sizler menden öwreniň. Sen leý diýme laý diý normal gürle gürlejek bolsaň. Ler siler barmy gepiň. Barmy gepiň. Jezany çek. Aý jylan ýaňy. Kim seni etmejek bolup otyr jylan ýaňy. Birinji jeza, ärim diý meni kösemäniň üçin sag bol diý, bäş gezek. Seret, men saňa ýene bir gezek duýdurýan, normal jylanya berýäň, bolmasa-da suwuňa düşüp gel diýip çyk gidýän, oturarsyň, çortuňy çykaryp, seret, ine men saňa Gaçsam çort gaçsam.